İnniki çıkışımız Doktor Jamile Fields ödü üyesi bun ve şoň üçinem bir de jemläp bermegini aýyş etdik. Ödü Doktor Fields hakiki doktor. Awa hakiki doktor awa ýa-da meýleki doktorlardan däl. Türkmenistanyň Lukmançylyk Üniversitetini bitaran we neurologiýa bölümini rezidenturat neden 2010-njy ýylda University of Missouri Kansas City'den doktoranturatny alan we şol ýerde PhD'sini alan we şol ýerde psikiatriýa urundan rezidenturatny eden we assistant professor bolup işlen. Özüniň Fields Consulting LLC diýip hususy klinikasy bar. Klinikasy bilemek dogrumy? Private practice dil İngiliz diline ýöne. Dr. Jamile staff psychiatrist bolup mental health crisis bed at forensic setting California Healthcare Facility'de staff psychiatrist bolup işleýär. Buňky temasy delusional disorders. Dr. Jamile. Delusional disorders. Bir gıdıklı tema aslında. Bunun nereden gelip çıkýan, nähili bejermeli, nähili diagnoz koymaly şu datlar barada gepleşeriz şun. Men şunky çıkışymy filologiýa ilmläriniň doktory, türkmen dilini ösdürmäge uly goşun adam Tağın elde Täçmuradow meniň kakam şuna başlayan. Tebebi bu yaşap ýören bolsa, bu aramızda bolsa şu ýyl 95 ýaşardy. Bizim şu çıkışlarımda da begenerde men gatşat boldum. Professor Yazmunum akazvytsy tanayan eken kakamy, ona da men gatşat boldum. Ol akademiyada kän ýyl işledi, hemem aperialda okutdy, belki aperialda okanlaryňyz belki tanaýansyňyz. Ne delusion'a geçýär? Delusion bu näme? Men обычно bir case'den başlamany görýän, bir hastadan başlamany ýöne oňa biraçyk köprek boltalar, onu men bilmedim şonu size soňundan aýdaýmasam. Men bu hasany ýa-da derejä gaýdyp çykaýyn. Bu hasany men 23 ýaşly ortaoglan maňa düşdi. Orsça bilýän eken, orsça gepleşip başladym oň bilen. Aslında gatyken orsça gepleyen hastalarım yoktu. Bu oglan bir näme social media influencer diýämiş, o gepleyenler var internette da. Şunu öýüne barıp, ýanky bir küçügedek öýüne barypdyr, ýanky kortlaryny kesipdir, telefon kortlaryny öýünden telefon alanyny, telefon işlemediýäli kiçinine giripdir, burada bişirjek bolupdyr, bir gedek şokoladly, nemeli şokolad bilen gül alyp gelipdir. Oýdym, akazatsy muny tanany eken, soňundan muny bu da gaçyp gidipdir polisiýa jaň edenne. Ne şeýdip, bu onuň ýanky followerlaryň arasyna tapyp, şoňa meňredip, sebebi otkritkada adyny ýazypdyr şo güllü gelenine. Emma oýdan hiç açyn görmeýänler. Onun bir oğlun şeydip yankı followerların için onun milyon followery var eken. Joraty bilen followerlardan yankı keşfini tapıp, adını tapıp polisiýa beripdir. Bunu onu tutuk edýärler. Ne tutuk edende men oňa teredende men şoň doktory boldum. Men bilen orsça gepleşende gaty ýumşak bir hili bir normalny gepleşen ýaly boldy. Emma men interview geçirilýän ýere girdim-de onu saldat ýaly durup gepleşemedil, telegraf stil ýaly, tapsem başga adam ýaly boldy. Onsoň men ýanymdaky bir psikolog bilen bile görýär pasientlary. Sen diýdi, şunu diýdi, sen adyň näme diýdi, oň adyny tapsem başga psikologyň adyny sen diýdi, şunu diýdi, ogluň gyzy boldy diýdi, sen aktyň boldy şunu, men siz barada hemme zat bilýän idi. Onsoň men bizde faýly bar da, onun bulaýal kim atlaryny aýdyp oturman ýöne bulaýal kim diýsem, şol influencer aýalyň adyny aýdymdy, ol diýdi
Ana bulamaya женщина deydi, yönü häzir oňlan hiç atnaşyk ýok deydi. Onun ejetiniň adyny bul kim diýenni, ejetiniň adyny aýdanny, ol ejetiniň ady bilen kakatynyň adyny tutup aýtdy. Bular deydi, şu iki adam deydi, men enem atam diýerler özlerini, yönü bular men en atam däl deydi. Ondan şol ýanky interview rooma girenni daş töweregine teredip şol recording edilýän kadip onuň näme sorasyň 90%-nde soraglaryň I cannot answer that question. Men o soraga jogap berebiljekler. Men onu häzir aýdybiljekler. Ine şuňaly gyýtgaça ine şu häzir men düşünürsiň bu näme üçin beýle nireden gelip çykýar. 23 ýaşly oglan. Ni delusion diýdigi näme diýdigi? Bu bir adamyň özgördüp bolmayan bir zada ynamy bolýar. Gaty güýçli ynam ýöne muny ine mysal üçin size häzir şu kagaz ine şuň ýüzi ak diýilse o da saňa delusionly adam ýok bu gara harflary ak diýse sizem ýok o Ferhat ine bar oturanlardan hemmesi yok o ekran ak serede bir hiç onu demedik bolmaýar şon convince edip bolmaýar. Şeňe şeyler strong şeyler güýçli ynam ýöne ýalňyş ynam. Ana şoňa delusion diýilýär. Ortaça 35-45 ýaşlylarda bolýar ýöne 18-den 80-e çenlen bolabilýär gördüğüm oňal case'leri. Ýöne delusion bolanny bu delusional disorder hökman bolmaýar. Bu bir ruhy keseliň bir bölegi bolabilýär. Şizofreniýa ýa-da bipolarny keseliň bir bölegi bolabilýär. Näme simptomy bolabilýär. Şoň üçin esasyny delusional disorder bolany olar gaty bir kän bolmaýar. Olar gaty bir destructive bolýar-da, gaty bir ziyan getiribilýär. Ýöne olar delusional disorder bolany ol bir 1000 adam ýa 2000 adamdan birini bolabilýär. Ýöne näme? 1000 adamam gaty bir kän elde şeýle dämi? Şizofreniýa bipolar ýaly keseller 100 adamyň birini, ol has kän bolýar, 100 adamyň birini bolýar. Oň üçin onda da men şu delusional disorder barada şuň gurrun etmegimin sebäbi ilk başta da men bize bir topar case'lere aýdyp bererin. İlk başta şu bir delusion'un başlanýan wagtlary gaty kän bolýar. Onuň egerde biz şonu düşünüp doktora, näme psihiatra äketsek adamy çaltyrak liçeniýe başlata, näçe çalt başlata beýne şunça da az periýetýär. Ine uzaklygym bir hepdeden näçe ýyla çekibilýär. Ine delusional disorder näme? Teredin, delusional aýtdyk nämedir? Şeýlemi ol bir inanç. Delusional disorder bolany bir ýa-da bir näçe delusion bolýar ýanky ýaly ynam bolýar. Ýöne bir şizofreniýa ýa-da bipolar keseliň bir simptomy däldi, aýratin bir hastalyk bolýar ruh kesellerden. Ýöne muny hiç adamy absolutny siz şol adam menne hastalyk bar diýip pikir etmeýär. Ine şu iň erwet bir zady ruh keseliň iň erwet zady şu. Adam diýär mende hiç zat ýok. Gaýtam size samsyk diýärlimi diýär size oňa bir sende bir hastalyk bar, men seni doktorak diýen niýsem, ol size bir kelläňe näme boldy diýip aýdybilýär. Şeňetmi? Impossible to challenge yan kaydında atlarımız. Gıynantak da delusional disorder, birce delusion olsa da daja şizofreniya bilen bipolarny keseldenim kawat şun liçi neme becerilmesi gaty kyn bolýar. Kawat gaty resistant bolýar. Kawat gowy mejerläýär. Ol bilemmi beýnide bir gaty kän himiki maddeler var, ýaňa maýdyk geçdiler. Onun hiç bilip bolmaýar. Haýsy hasta bir 5 günden gowup gitjek, haýsy hasta näçe 5 dermany çalşyrsaň bir aýdan şonu da gowup boljak däl. O hiç haçan bilip bolmaýar. Şizofreniýadan näme tapawdy bar? Delusional disorder bolany. Şizofreniýadan tapawdy, şizofreniýaly adam munyň delusionun başga bir näçe başga simptomlary bolýar.
Конечно, şizofreniyada da olaryň düşünjesi bolmaýan mende kesel bar deyip. Haçan size bir adam barıp mehnin şizofreniya we hakyky şizofreniya adam size barıp ýanyňyzda doktor bolsaňyz mende şizofreniya bar diýse, значит, onda uje şizofreniya 10 ýyl boldy. 10 ýyla goly uje näçe doktor oň bilen işledi, näçe zat enatası kömek edip şeyler bolýar. Şizofreniyada esasy funksiýa ýitýär. Adamın значит düşünceden başga da insight yok birinciden, ikinciden ol delusional disorder da bolýar, ýöne hallusinasiýa bolýar. Zat gözüne görünýär, ýöne ol azrak hallusinasiýa. Esasy eşitýärler bular, ses eşitýärler. Esasy onuň adamyň şu her günkü funksiýasy ýitýär. Näme diýdigi? Öz arasaçlygyna sereden o, giyimleşigine bir topar nemeler var, bir hapı, hiç onu üns veren o. Ondan barıp bir köçelerden hem daşy boçum musur ýaşyklardan hem dadal bile, onu hiç pikir eden ok şol etmeliler şonnyp, ýogsa öýünden ahar bolmagy mümkin. Ondan bular ýöne bejerilmedik case'ler diýen men size. Sebäbi bejerilse olar обычно adam ýaly bolýarlar, eger derman go kömek etse. Şizofreniya adamlar şizofrenik otizm diýilýär. Bu autistik däl bi, autizm diýip bine üýdi bar edebilýärler. Dine üýdüne naharjyk bolsa, bir ýatmagy ýeri bolsa, başga hiç adamlar men barda näme pikir edýär, ýa bir adamlar bilen gepleşmeli, ýa bir maşgala duşýar, menem şo tak barmaly, oňal hiç oňal zatlar ýok ol şizofreniyada. Delusional disorderda oňal zatlar bolmaýar. Adam işem bolabilýär, neme maşgalatam bolabilýär, duşuşy bilýär, dogonlarynda şýary bilen. Käwatsyz bilmersiňiz de oň delusionyň bardygyny. Haçan şoňy düşünýänçäňiz. Ondan ýene bir zat bar, şizofreniyada delusionlar bizar bolabilýär. Bizar diýdigi bolup bilmejek zatlar bolabilýär. Delusional disorderda ol bolup biljek zatlar. Näder men size düşünüreyim onu. Ýene bir zat bar, ýanky delusional disorder bolanlar, şo delusional başga bir depressiýa, ýa bir anxiety, ýa bir başga bir simptomlar bolmaýar. Şizofreniyada ol bolýar, ken bolýar. Bizar diýilende misal üçin şizofreniýaly adam delusional bolanlar ýokardan biri gelip diýär, ýa bir şo kosmiçiski kosmosdan biri gelip men beynime diýär çip goýup gitdi diýär, men şoň üçin men hemme adam okap otyrlar pikirlerimi diýär. Oňaly ol delusional disorderda oňaly bizar bolmaýar. Ol hakykatdan boljak zatlar misal üçin men diýär ayalym bir balinoçtaýda da bardyr diýýärdim onam bir uly gospitalda işleýärdi, bir hatda bir 40 bilen 50 arasyna ýaşlary. Şol ayalym meni zäherlejek bolýar diýen delusion bardy. Başga hiç da işläp ýör, uly balnitsaň bir nemesi ýokary adamlarynyň biri işläp ýör, ýaşap ýör. Ayalym meni zäherlejek bolýar. Ayalym gelip aglaýar men ýanymda, şuňa kömek edäň, bugün näme boldy? Men muny görýän bir näçe ýyl ýaşadyk diýip. Onuň delusion görýänmi? Şizofreniýa 18-19-20 ýaşda başlaýar. Delusional disorder ýa-ni aýtýyşymy diýär, bular soňrak başlaýar, 40 ýaşa goly başlaýar. Adam siz biri bilen 20 ýyl ýaşasaňyz, birden şey diýip başlasa, siz näme bolýar diýär. Başga hiç problema ýok. Başga näme dönkýärli. Dopamin bilen glutamatyň balansy üýtüyor, ýani şu böleklerde men muny gatyr neme durjak gelip taýdy, beýniň şu böleklerini. Şoň görüşleri barada neme diýilýär, psihosly hastalary alsak, bu delusional disorder barada aýdym, prosta psihosly hastalar alsak şu nähili распределение bolýar şu delusion typelaryň, paranoid persecutory delusion. O barada häzir köprek aýdyp geçerinde case'ler bilen bir hat ken bolýar. Eger şizofreniýa pasientlaryny alyp görseňiz, bularda где-то 85%-ny şu paranoid and persecutory delusions bolýar. Delusions of grandeur bolýar. Bu näme? Grandios diýen söýden, bir uly, важный bir gaty VIP ýa bir
beýleklerden ýokary zatlar edebilýän, ýa beýleki adamlardan ýokary görnüşi, gepleşi edebilýän zatlara şoňa delusions of grandeur diýilýär. Bu Amerikan bir aýdymçysy bar, şoňa aýdýardylar, ýöne onu bir zat bar, delusion of grandeur adam görseňiz şo köplenç bipolarny keseldir. Delusion of grandeur ol diňe özüne bolýan näler delusion. Bolýan näler diýmeýin, bolýa ýöne şol köpesi şolaň bipolar keselin bir bölegi bolýar. Bu taýda umuman men aýtsamam bolar, Kanye West'e özüňiz bilýän gepleşeni Trump'ın ýanyna men şoň dosty, men hemmeden gowy, men dip şeýle gepleýär gerek. Şonu onu даже delusions of grandeur diýip onu aýdýarlar hemme ýerde. Liçeniýetini geçirenden soň bipolar özüm aýdýar, bipolar ketel bar diýip bir hil artistlere şol bir açyk modada bolupdyr, mene ruh ketel bar diýip, mene bipolar bar diýip bir hil şonu bir neme diýip aýdýarlar. Käsi onsoň bir modna diagnoz boldy bir hili soňky wagtda. Şu ikinci yerde durýar diýjek bolýarna. Bu şizofreniyada da gaty prominent şu delusions of grandeur. Olar gelip men hemme bilýän, pikir edýän zatlaryny bilýän zat. Ol bazar bolýar da, kim kimiň pikir edýän zatyny bilýär. Olar şeý hakykatdan hem şeýle. Onuň olar dangerous side var. Mysal üçin biri seretse size olar sebäp pikir edýär, siz siziň pikiriňizi bilýär diýip pikir edýär. Onuň şu meni maňa deper ýetirjek bolýar diýip gaty köpüsi baryp atak edýärler, türme düşýärler. Gatyken şeýle. Onuň erotomanic delusions, somatic delusions bular like 5%, delusions of jealousy 7%. Ýöne bular gaty-gatykly delusionlar eger aýdyp bolsa şeýle. Delusions of misidentification 2,5 galanlarım bar. Religious delusions var. Adam pikir edýär, men bir dini, gaty uly dini figura, men şu adama vliýat edebilýän, men Hudaý bilen gün gatnaşygym bar, şondan men adamlara bless edip bilýän, şeýdip ol religious delusions bolýar. Delusions of jealousy'den başlaýaly, gatykly delusiondan. Şu bir ýöne gaty destructive bolýar. Jealous aklına gawanmak şeýlemi? Her bir gawanýan adam ol delusion däl, elbetde. Munuň görýäňiz 0,02 где-то 200 000 adamdan bir adam. Bu gaty redka ýöne şu delusion bolanyny bu gaty destruktivni bolýar. Sebäbi adam hakykatdan hem inanýar. Aýalym ya adamym ya da bir gowuryan adamym, şu başyma biwe palyk edýär. Hakykatdan hem delil tapýar şoňa. Delil tapýar. O taýda ol bar eken, ýene bir zat bar eken, o taýda neme berildi? Onuň bir adam, mysal üçin Amerikada hemmekşi bir heýkede tuwa düşýär, dogry dälmi? Tuwa düşdi. Häzin şo arasda boljak bolýan şo beýleki adam. Şoňaly özü üçin şoňa delil tapýar öýden. Şeňelmi? Adam, к сожалению, barıp öldürübemilýär bu ýagdaýda. Muňa Atella sindrom diýilýär. Hakykatdan näme üçin aýallarda bu erkek adamlardan kän bolýar, average onset again 40 years, 40 ýaşlaryna bolýar. Bu da AI generated, bir adamy meňde edip oturmaň, palan mı kadip, neme bu adamda görseňiz gaty bir aýaly belki ejet bilen gepleşip oturanlar, bu bolýan gaty bir şoňa gahary gelip otyr, ýene de bir gepleşýär biri bilen şeýlemi? Bu da Atella'ň özü, bu Atella hemmeňiz bilýänsiňiz, bu aýalyny owadan aýaly bolýar, ony özü bu uly ferkerde bolýar şeýlemi, ondan kiçirek ferkerde barıp aýdýar aýalyny gedýär, göz gyzdyrýar da, muňa aýalyny gedýär, başga biri bilen biwepalyk edýär. Bu da barıp onu bogup öldürýär. Bogup aýaly ölmäkäde Atella günäkär däldiýär. Şoň üçin Atella özüni öldürýär. Şoň üçin bu sindroma Atella sindrom diýilýär.
Ine erotomanic delusions yankı mentede birinci aydan kesim ara. Ana şonnu şol oğlun 20 yaşlı orta oğlun. Şol pikir diye yankı influencer meni tüyýärdi. Şeýle hakykatdan neme var? Düşünce var. Şu meni hakykatdan tüyýärdi. Howmy? Ondan bular baranyny yankı adam no geň alsa hem şun geň alýar meni tüyýär diýip şeýle pikir edýärler görýäňizmi? Yankı oğlun şol şokolad tat var Valentin gününe yankı aýalyň üýüne barıp girýär. Aýna bir zadyň döwüp kiçinne girýär. Tebäri şonun pikiri var. Şol aýal meni tüyýär. Nahar bişirjek bolýarmy şoňa näme? Onun o da coğrafy bilen gelýär. "Uý sen coğraň bilen geldiňmi?" diýmeden "Ýok, özüm gelermi kan öýtdim" diýip aýdýam şoňa. Şeňimi? Onun bu ýagdaý näme danger näme bu ýagdaýyň eger misal üçin biriniň ýanyna baryp delusionly adam ol adamyň ýa aýalyň ýan ýoldaşy bolsa ol bir hili ne hilsen ol bärde gaty uly problemi bolup bilýär. Şeňizmi? Sebäbi ol bir hili beýlek adam gatdyrdan teredeni onu ol aýal misal üçin "Ýogo, men wapşe tanamok" diýse, o inanmam bolmaýar. Şeňiz şeýlere. Eniştaýda bir Declarant sindrom diýilýär dämi, bu French neme ya şunu birinji ýadan adam ýa-da melancholik erotic diýilýär, I guess fransuzça. Ştaýda bir famous figuralar var. Derece geçeyin. Şu Britaniýanyň monarhy 36-njy ýylda aradan çıkan şu bir aýal şu Buckingham Palace'yň öňüne baryp durýan eken, haçan şu terederkä şu hakykatdan inanýan eken şu adam meni tüýýär diýip. Ine şu erotomanic delusion bular bir Elizabetany bilýäňiz bu 20-nji ýylda aradan çykdy. Bu ine şu park şu Elizabetaň aýnasyndan görünýän park eken şu. Şu parkda bir Amerikan adam şu delusion bilen şu taýda barıp bütün ömrüni diýenýäli, ömründe däldir belki bir näçe ýyl şu taýda geçiripdir. Şu haçan körtünü açyp şol tereder, şu meni tüýýär diýip şuňa delusion bar eken. Şu taýda da ölüp galypdyr görgüli şu parkda. Onun bir John Hinckley'nin bilýäňizi, bir Judy Foster bilen erotomanic delusion şu Judy Foster meni tüýýär diýen muny düşünje bar eken, düşünje däldi, şu delusion bar eken. Şoň üçin şu öýüdüniň güýjüni görkezmek üçin Reagan atýaby. Reagan ölmän galýa, fortunately. Ine bir de prosto bir after şu ruh keselliň şeklini çekýär. 1843-nji ýylda şu şekli men gat haladım. Şoň üçin size de görkezýär. Neme erotomanic delusion bilen bar hassa şu aýal. Inni paranoid and persecutory delusions. Bir kan duş gelýän diýdik. Bu näme? Men özümem gaty kan adamy gördüm şu imенно delusional disorder. Bular işleýär, mugallim bolup işleýär, ýene bir zat bolup işleýär. Ýöne bular pikir edýär, şu adamlar men barada gepleýärler. Adamlar maňa irwetdat, maňa göz gyzdyrýarlar, maňa irwetlik etjek bolýarlar. Käy ýagdaýda da persecutory meni öldürjek bolýarlar diýip. Bu gaty kan duş gelýär. Delusional disorder da şizofreniýada da. Bir paranoid personality diýip eşitdiňiz. Ana şonu da ol braçyk mähkirak formasy, nemerek, kiçirek formasy bolýar da o. Olur adamlar hiç bir yere barany hiç tat ýeýänoklar, hiç tat alanoklar, beýleklerden tebäbi şonu uje ýa-da herlenen datlar bardyr, ýa doga bardyr, ýa ýene bir dat bardyr diýip şo gözlerler, şoňaly curse, evil eye, spell, bu şoňaly bolýar da. Bu siz özüňiz oňal belki adamlar görensiňiz, daşarda dark neme garaçky giýýärler. Ine bir paranoid persecutory delusion bar ýaly şulardan da men göwnüme şuň bolup otur şu body language bar. Ine biraz case'ler aýdyp berin. Özüm bilýän adamlarym şular. 35 ýaşly türkmen aýal, university teacher. Şu
üniversitede belik muallimler gruppa bolup men barada gürrüňe diýerler, meni işten çykarjak bolýarlar dep. Gynantakda büýük şizofreniýa boldy. 38 ýaşly türkmen aýal men maşgala meni öldürjek bolýar dep ýan kaýtşym ýaly hiç ýerden hiç tat iýenok. Bu da men bilýän adamlarym. Hiç yerden hiç tat iýenok, alanok, padarçyka berildi alanok. Ine maşgala barana her kim ya elýalyk berilýär, olaram alanok, alsa da zyňya bir paketde salyp. Ine 42 ýaşly Özbegistanyň bir adam bir ýanky parkovkada duran maşinalaryň faralary göz ýaly buňa görünüp şonu Obama goýberdi, şolary maňa seretmäge, maňa hem näme diýen şoňa Obama informasiya vermäge dip hemmetini barıp neme diýär maşinalaryň döwýär hemmetini. Ine ýöne buňam stoň şizofreniýeti bolýar bu adamyň. Bu soňky men aýtdym ýaňy tede. Ol gospitalda işleyen adam. Ne somatic delusion bulurum gaty gyzykly mundan kän gördüm. Mundan ne bu näme bir adam özüne bir zat bedenine bir zat bolýar diýär. Ne bu näme bolup biler? Bir adam bardy, ýa ýakyn çykardyk neme biziň neme işleyen yerimizden. Bu bir 50 ýaşlaryna 53-54 ýaşyna adam men diýär gaty erwet isim bar diýär. Näçe duşu alsady barbar isim bar dip hiç kim ýanyna baranok, diňe şu öýde ýerine oturýar, hiç ýere çykanok. Näçe muňa dizdarant berilsede, näme edilsede, ýok iýsiňiz ýok, ýaňy çykdyňyz duşda, hiç demedip bolanok. Hypochondrial delusion diyen adam hemişe men hükman bir kesel var dip pikir edýär. Doktordan doktora gidip onun maňa doktor ýok, hemme testler edip sen hiç tat ýok diýse, bu doktor hiç tat bilmeýän eken başga doktora diýär. Onun tak parazitoz gaty kän ýaýran, delusions of parasitosis men öňem bir gezek men öň dinleýän bolsaňyz aýdypdym şu keýsi öýdüm men pasient kam boldy bir 40 näçe ýaşyna aýal bir ice pick bar ol ice pick şonu burnuna salyp şu taýdak parazitleri men çykarjak diýip şu taýymda parazitler bar diýe. Bular şoňa gaty inanýarlar. Ne şu slayda seyretseňiz, ine görseňiz hiç tat ýok koja nemesine, kojadyna hiç tat ýok bedenine. Emma welin şonu dırçarap ýanky aýyrjak bolup şu parazit kawat kesýärler şeýle. Şonu çykarjak bolup parazitler oňal sluçylaram bolýar. Ýöne bularyň görýäňizmi şu burnumdan girdi diýe, gulugumdan girdi diýe, ýene bir ýerden girdi diýe. Bu eli görseňiz bu el şeýdip aýyrjak bolýarlar şeýle şu parazitlary. Ýa-da gijeýär hemme ýerleri. Ne ýöne köplenç bulan gijeýän ýanky dämeç ýerleri şu eliniň ýetýän ýerinedir. Sebäbi eliniň ýetmeýän ýerine olar ýok. Ýokdan parazit hylyna başga ýerlerde de bolmalar. Dogry. Ne şeýdip getirýärler, maňa da getirdiler, paketde salyp, ine doktor, ine şonu seret, şonu bar şolar, parazitler ýygnadym men diýip şeýt getirýärler. Tak, ine bir de liçeni edilen adam, with parasitosis, antipsikotik verilen adam, hat go olan. Tak, ne derdi bize gıdıklı näme var? Adam diýär men nemem içimdäki organlarym zade diýär rotting, çürüýär diýär, ýa-ni bular ýokarklar aýdyp geçdim men size. Gara şuňaly ine delusions grandeur beýleki ýene bir delusion bar bizge tormalýar wepa basym şoň üçin neme bular şart siz menden aldyňyz da siz 30 bolany bermediňiz maňa. Как это? Delusions. Yo düşündüm wepa. Soraglary wagtda alanok. Yo, bolle. Bu arada delusion grandeur ýan gepleşdi ya şeylermi? Oje bunu düşündüňiz şeylermi?
Ştayda men tide birdat Florence Foster Jenkins diýip bir kinony görüň özüňiz. Men ştayda bar, ýöne men häzir görkezekler we pan gaty gaharýarlar. Şu neme 2 minutlaýan her 2 minut. Hakykatdan teredin. Şu aşaky bar, hakyky Çornobyl 36-njy ýyldan galan neme bar eken kino. Özüňiz görürsüňiz bolýarmy? Tak, risk factors. Genetika, neurobiological, environment, hem schizophrenia, bipolar co-occurring disorders, anxiety, stress, trauma, personality traits, cultural, treatment approaches. Aydışım yalı kâti vapşe govol kudya son bolmaya. Kâti gata kıyın liçil etmek, becermek. Yönü psychoeducation. Adama maşgala düşünürsen en esasat ruh keselerinde mesela bir adaydayn. Patsient bilen rapor. Eğer patsient sana birinci gedek inansa sana doktora sen liçi demedi bilyan goğun molya aydan dermanım içe yönü delusion'ı aydıp olmayan yanlış ya kelleğinde o deyip aysanız var bu doktor hiç tad bilen okuyayım gidiyor başka doktora. Вот. Ini terapi, cognitive behavioral therapy var. Onun neşratlar etmeli. Şu katı esasıdır. Şöyle bir katı ünt verem dok, şöyle ünt verin, böyle mi? Her gün 5 minut, 10 minut. Леченiyede antipsikotik, edil şizofreniyanın lечение tiyali. Yönü esası şu psikoza karşı derman vermeli. Hemen depresif olsa depresan veriliyor, başka olsa anxiety olsa bırak anti-anxiety veriliyor. Şunun bilen biz bunu götürelim köp tağmalım. Tağmalım. Bu partide de bana bir paçot insan ki çıkış veren için ona da köp tağmalım. Ne sorularımız olsa ben demek etçek bol göreyim, cevap verecek bol. Şart olacak bollar. Instagram'dan gelen bir soru var, belki neme diýipdirler. Insany jynlar musallat bolýar diýil, ýani şu zatlaryň bu western medisinede belki ornu barmy, şonu araşdyrýanlar, gözleýänler zatlar barmy diýipdirler. Ya nähil kategoriýa sokýarlar, şonu ýaly bizdäki nemeleri. Jynlar, arwah jynlar. Hawa. Nimen bir zat diýsem, o da bir hilrak boljak da, ýöne belki bardyr. Men nähili jogap bereýin muňa? Men hawa jynlar bar diýsem, näzir Cemal, doktor Cemil şey diýersiňiz. Ýok diýsem, ama bir hilrak bolýar. Medisinede şo barada bir zat barmy? Ne bilýäňizmi, cultural psychiatry diýip bir zat bar. Yuri Tokolya ol cultural psychiatry. Misal üçin meni bir Indian yerli Indian bir adam vardı. Tefe eşdiýär, ejemem eşdiýärdi diýe, tefe ejemin ejetem eşdiýärdi diýe. Olar şo ritual edýärler. Her ýyly Hispaniclerde ol ülünler bilen gepleşýärlermi, näme Cinco de Mayo diýämi, ülünlüň günü var. Ol culture'dan nämede? Oňa da зависит etýär, dogry diými? Medisinada o zatlary, к сожалению, düşünüş ýok. Aydan häzir bunu. Kategorikli çıkış köp sağ olun. Men sorum Spasibo. şu çıkışyňyzdyň näme doktor näçe ýadyma düşdi? Beautiful mind tak var ha. Hawa. Petition. Hawa. Şonu Men sorum şeýlerak, şunu ýaly kesere duçar bolan adamlarda bejergi ratio nähil? Mesela 100 adamdan 50 adam bejerip normal durmuşa dolanyp gelýärlermi ýa-da has azmy? Yani şular Delusional disorder. hawa. Delusional disorder şol diýene egerde adam bilen doktor bilen go raport bolsa, doktoruň aýdan edýär pasient, edýär. Ratiosu näçe? Mesela 100 adamdan näçe adamlar adat durmuşa dolanyp gelýär? Şonu bara men edil statistikany bilemek ýöne öz bejeren nemelerimden, öz hastalarymdan görsem, ýöne hakyky statistikany görmedim boli. Menkilerden misal üçin egerde 20 adam 100 bejerenlerimi 100 ýokdur, men 20 adam bolsa delusional disorder şolu men aýdan adamy etseler, şonun где-то я думаю 15-16sy где-то go bejerlerim edil öňküýal bolarym ýöne
Şu bir neme var da aytdım ha, balnitsada Kaiser'de işleyen adam arada. Şol hergede gowalarını, hemmedat gowalarını yine dermanı koyan eken. Ödem şu dermanı Risperdal 2-3 miligram Risperdal ulu doza değil. Yani ana problemi şu ruh ketelin problematı men uje gowallım men uje ketel yok diye. Goya dermanını ne psikologlarım sorayım onlardan. Onu yine de vicious cycle oluyor, к сожалению. Yönü eğer de mesela Türkmen maşgalada inata ulu hormat oyluyor, şu inata go education berilip, şu derman katı important, no, важный derman şunu goysa yine önkütüne diye deyip düşünülürse, onu inata kömek etse, maşgala kömek etse derman taşlaması вообще gitmeye mümkün. Şoň üçin onun delusional disorder bolanı käwat var şol gelip misal üçin dermany goýan adamda da katy kän wagt egerde environment go bolsa ýygyna gelmeýär. Çok many ýagdaýda. Şeňe? Salam Cemile doktor, sağ olun gatgo prezentasiýa. Men iki sanak soragym bar. Birinji soragym ýanky men özüm bilişim boýunça şizofreniýa bar adamlar hemme ýurtlarda, Türkmenistanda, Amerikada da ýanky jenaýaty çeklenok, bir ýalňyş bir zat etdiler, criminal action etdiler. Delusionda da şeýlemi. Ol birinji soragym. Ikinji soragym bular egerde çyny bilen ýürekden inanýan bolsalar, onda bular ýanky alawçylyk detektor lji. Şoň üstünde tutup bolýar, ýa tutup bolanok sebäbi öz inanýan adamy näme tutup bolýar kany. Şo sorag, sanak sorag. Egerde misal üçin men ikinci soru birincisine düşünüm ýene ikinci soru eger delusional disorder bolsa oňa da ýanky test edilse ýanky detektor. Meselem aýalym klik etýär diýe. Şunu bilen şoňa inanýar. Düşündüm. Şoňa detektorjyda da geçip öti hawa men inanýar şoňa diýe. Düşündüm. Значит, ikinci birinciden cevap bereyim. Delusional adama detektor lji edilse, onun pass bolar, pass. Sebäbi ol hakykatdan many ýaşaňy çägen. Bu sizden ýaňy da. Şurada öňünde doktor Cemile değil häzir. O doktor Sapar Orazow diýseler siz saptyk mı sen diýerler? Delusional mı diýer? Aslında hakikaten men ýaňyz erkek adam dur, on adam sapar. Ili orad. Şeňme? Şoň hakykat siz şu atynyň ýaňyz men ştaýda duranyma. Ana delusional adam şeýle sizin inanşyňyz ýalynan ýaşaňy. Şeňme? Oň üçin ol pass bolar bolan. Конечно, tebe ol öz inanýar. Birinci soru olar delusional disorder şol 23 ýaşly oglan biz gaty gynandyk şoňa tebe ýaş oglan şol hakykatdan hem şol erotomanic delusiondan başlandy türmede. Tebe men men şu at işleýän ýerim forensik şol уже заключённый adamlar postjudicial pasientler krizis bolanny emergency psychosis ya ölürjek bolsa suicidal ya da manic olanı bize getirýärler. Bir onu saklaýar, bejerýär, ýygyny berýär. Eger dolu bejerilmese onu inpatient unit'e berýär. Onu aňyrky türmäge gitmän, belki inpatient unit'de bolýar, onuň gidýärler ýygyny haçan bejerilen taň. Sağ olun. Minnettar gydykly gurrunlaryň için. Ruh ketelen Bir mesele soracaktım. Personality disorder da delusion oluyor mu? Personality şol ýanky delusion grandeur diýdiler ýetraga. Delusions of grandeur şol narcissistic personality'den diferensialini diagnoz etmeli. Sebäbi narcissistic personality olaryň pikir edýär. Meni ýokary, men gowy, men oçurda durmaly. Käbir balnoylar gelýär. Oçurda delip birinji geçek bolýarlar. O beýlik adamlar olardan gowýaly. Uje biz bilýär narcissistic personality bardyr diýip. Ýöne o delusion bolany ol bir hili bir şu ýanky ýene de şu ýanky oglan muny gaty kän delusion bardy. Şoň üçin men muny tezelki birinji aýtdym. Şu drone yerine men ya FBI bilen işleýän men şonu şu taýyny ýadymdan çykartdym. FBI diye menin etmeli işim diye
Kaliforniyadaki kriminalları men şu Kaliforniyanın içinde saklamalıya. Men şu taskım diye. O delusionların bilen mi nereden geliyor? Ondan eştiye yankı prezident Amerika iyi veriyor, Kaliforniya'nın daşını, United States'in daşını iyi veriyor deyip şöyle bir hil edip bağlaştırıyorlardı. Men niye kriminalları Kaliforniya'nın içinde saklamalı deyip onu tanav atıyor böyle ki men yanımdaki psikolog ömrünü gören adam değil. Men sizin faillarınızın hemmeti bilen yani. Ol уже şeyle bir belief oluyor da, ol narsisizm değil la, ol otaydı. Yönü sonra eğer personality disorder bolsa onunla da delusion bolup bilir mi? Hava. Sebebi, даже aslında var ya, ruh keseller, şizofreniya olsun, bipoların, beyleki olsun, delusion. Bunların где-то 60%, belki 60 ve 70'in arasında personality bolyaşolarda disorder. Yönü men personality disorder vardı, gatı verneme demek ya, gatı ulu topik da ol, gatı ulu topik. Ben bir cultural soralı şoňa jogap beretmene bir case'imi paylaşatmene sizin şu nime prezentasyonyňyz bilen bagly. Ýani alar wagt diýip bir soru berdi. Şoň aslında DSM-5'te yani diagnoz için ulanılan kitapta yeri var. Yani cultural nimesine göre yeri var. Hem de multicultural therapy counseling deyip ayrı bir uğur var. Aslında fourth of psychology değil yani dördüncü güç psikoloji'de. Şonu hem şu an magistratura da okusanız, doktoratura okusanız qat'i ünsürleyen bir neme. Şu tayda ünsürleyen şadatlara medicine da yeri var aslında bir nemede. Yani kendi research edilenler oynayatı. Yani başka da cultural symptomlar var ya, demek yurtlarına var. Belki case paylaşıp gelen case men her hep de görüyorum, pastiyanlı, devamlı görüyorum pasyentlerimden biri. Şizofreniye, bipolar pasyentlerim ama bipolar pasyentim var. Derman olunanak, tekil veri bir de atnaya. Sonra bir yıl veri menenen işleyen. Ve injection'a tutacak olurlar. Injection'a medenak kaçıya. Gelenak hiççilik klinika injection günü yönü neme geliyor, counseling'a geliyor. Ve ilki bir delusion vardı. İtapı xamera eğer açık yani krediydi. Şonun için 45 yaşında ayal. Eğer velen ayrıştı 4 tane çağısının kastecisini give up etti. Yani çağalarından berdi eğerine. İnnem bir yıl vermenen işlerinden son bana karşı delusion olup başlattı. Şu an en ağır case'im şol. Şonu paylaşatmalı. Yani derman qatı gerekli psikiyatrların yeri qatı ulu. Şon yani delusion olsa aslında bipolar var yani delusionları güçlü. Bana karşı delusionum benim coğrafı deyip fikir ediyor. Gece 10 yerde bana can ediyor. Ben iş telefonum ayrı. Şona can ediyor. Benimle gep edecekmiş. Ben şona alamak diye bana kaharlanıyor. Her gelene de beni sevişiyor. Şona yani zatlar bot biliyor. Erotomanic delusions. Ya. Meni ön aydıptım Keith Urban'a erotomanic delusion vardı ayal ön sen toldağınız hem yerine tatu koyup çıkıptır Keith Urban onun hada geliyor dörtte diye balnitsada yatırıyordum. Keith Urban deyip bir aydımçı var Amerikan. No başka sorunuz olmasa gaz köp sağ olun dinleriniz için.